Salam hormatly dinleyijiler. Size we sizin söýüp dinleýän türkmen parlak ýyllarlaryňyz üçin haýsy ýyllar birinji atly gepleşige hemmeňiz hoş gördük. Ulan sizi gepleşigimiziň şertleri bilen tanıştyrmak isleýän. Her hepden başyna ýyllarymyzyň içinden 7 sanyny saýlap sizi bilen tanıştyrarys. Mehriban dinleyijiler. Haýsy ýyllary söýüp dinleýän bolsaňyz tefsirlerde şonun adyny ýazyp uğratmaly. Hepdäniň soňuna men tefsirler jemler we haýsy ýyllarymyň birinjiligiňi size aýdaryn. Ýene de bir zat ýatlaryň gelýär. Mehriban adamlar, haýsy ýyllaryň birinjiligi siziň eliňizde. Biziň ähli täzirliklerimizden habarly bolmak isleseňiz, hormatly dinleyijiler, aşağıda can-jagaly basyp biziň YouTube kanalymyza ýazylmaňyzy unutmaň. Yılıf, bit, yılıf, yalpılaya, parlaya. Senin, benim, olam, senin, benim, kırk yılıf, bit, yılıf, yalpılaya, parlaya. Senin, benim, olam, yılıf, bit, hemlemden. Designer, boy, makeup artist, idol, çıktan şastura çık. Tabadı yakınlarımdan, yıllık bir hemlemden. Designer, boy, makeup artist, idol, çıktan şastura çık.